Türkmenistanda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşýan we gijelerine 30 gradusa ýetýän mahaly ýurdun dürli sebitlerinde ilatyň elektrik energiýasynyň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykyp başlady. Aşgabatda ilatyň elektrik üpçünçlügi bir näçe sagatlap kesildi. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde bolsa ilat günüň dowamında azyndan 10 gezek elektrik üpçünçlüginiň kesilmegi bilen ýüze bolýar. 23-nji iýuldan 24-ne geçilen gije paýtagtyň otly mendiliniň yerleşýän etrapçasynda köşe, hitrovka we çoğunly ýaşaýyş toplumlarynda 4 sagatlap elektrik üpçünçlügi kesildi. Gije saat 2-den 6-a çenli dowam eden bökdünçlüğün netijesinde ýaşaýjylar elektrik enjamlaryndan soğuducu split ulgamlaryndan peýdalanyp bilmediler. Taksi hem çağırıp bolmady diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 24-nji iýulda gurrun berdi. Şeýlede Gurban Sultan Eje köçesiniň uğrundaky ışıklandyrış çyralary ýoluň şähere girilýän nokodundan tä çykylýan nokoduna çenli aralykda işlemedi. Bu köçäniň uğrundaky video kameralar şeýlede radar enjamlary hem işlemedi. Sürücüler ýagty şäheriň içindäki garanky ýoldan geçip gitmekde kynçylyk çekdiler diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz belledi. Çoğunly ýaşaýyş toplumunda yerleşýän şöhlat öndürýän kärhananyň bir işäriniň sözlerine göre bökdünçlük işärleri aljyraňy ýagdaýa saldy. Ýöne olar elektrik üpçünçlügi dikildilýänçe öz önümlerini awaz saklamagy başardylar. Elektrik üpçünçlügi bilen bagly ýagdaýlar ýurdun Günorta Demirazak welaýatynda hasta ýiti bolup Türkmenabadyň ýaşaýjylary günüň dowamında azyndan 10 gezek elektrik üpçünçlüginiň kesilmegi bilen ýüze bolýarlar. Jokrama aslında tok problemati yine yüze çıktı. Günün dowamında azından 10 gezek tok kesilýär. İlata tok berilende de onun güýji juda pes. Tok bilen işleyen elektrik enjamlar, soğuducular, kondisionerler işlemän galýar. Diýip sebitdäki habarçymyz 24-nji iýulda aýtdy. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde indi 2 hepde golay wagt bäri aşy ıssy howa akymy dowam edýär. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 19-njy iýulda habarynda Türkmenistanyň ençeme sebitinde aşy ıssy howanyň saklanyp galýandygyny, Lewawyň käbir sebitlerinde temperaturanyň 46 gradusa çenli ýetýändigini habar berdi. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather gullugy 24-nji iýulda Aşgabatda we Lewapda howanyň temperaturasynyň günnizine 43 gradusa, gijesine 29 gradusa ýetjekdigini görkezýär. Ýurdun Watan habarlary gepleşiginiň 23-nji iýulda efire berilen sanynda 24-nji 30-njy iýul aralygynda ýurtda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty köpçüligi ýetirilip, unda Lewapda howanyň temperaturasynyň gündizine 44 gradusa, gijesine 30 gradusa ýetjekdigi aýdyldy. Aşgabatda bu görkeziji değişiklikde 43 we 29 gradusa deň bolar. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistanyň ilaty elektrik energiýasynyň kadasyz üpçünçlügi bilen ýyllar boýu ýüzbeýüz bolup gelýär. Bu bökdünçlük gyşyň aýazly günlerinde we tomsyň jokrama ıssysynda hasta ýitileşýär. Ýurdun dürli künjeginde elektrik ýygy-ýygydan kesilýär ýa-da ilata berilýän togyň güýji elektrik enjamlaryny işletmäge ýetmeýär. Adatlyk bu ýagdaýlar barada geçen ýyllarda hem bolşýaly tomsyň başyndan bäri ýygyderli habar berýär. Bu ýagdaýlar barada türkmen häkimetleri we media serişdeleri hiç şeýle mesele gozamaýarlar. Ýöne ýurdun ykdysadyetiniň pudoklarynyň şu ýylyň 6 aýynda ýerine ýetirilen işleriniň netijelerine bagyşlanyp 14-nji iýulda geçirilen hökümet maslahatynda geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende elektrik energiýasynyň çykarylşynyň 106,7 göterim ýokarlanandygy ma'lum edildi. Ösüş sanlaryna garamazdan Prezident Serdar Berdimuhammedow şol ýygnakda işde goýberen kemçilikleri üçin Hacı Muhammed Recep Muradowy energetika ministri wezipetinden boşadyp, oňa derek Annegelde Saparowy belledi. Bu täzeligi eşiden köp adam begenipdi. Ýöne wagtyň geçmegi bilen häzir bu adamlar üýtköşükligiň bolmanlygyny tersine gowy bolmakdan beter ýaman bolandygyny aýdýarlar. Diýip Lewapdaky habarçymyz aýtdy. Bu aralykda öz ilatynyň elektrik üpçünçligini kadaly ýola goýmaýan Türkmenistanyň 2024-nji ýylda Gyrgyzstana elektrik eksport etmek boýunça öňde barjylygy saklaýandygy habar berilýär. Aki Press neşri Gyrgyz energetika ministri Tayalbek Ibraýew salgylanyp, bu döwürde Gyrgyzstana türkmen elektrik energiýasynyň eksportynyň möçöriniň 1,17 milliarddan 2 milliard kilowat sagada çenli boljakdygyny habar berdi.